Allah tebarek we taalanyň hakynda Kuranda, ahadysda we il arasynda bir siri aýdylýan kepler bar. Kuranda gelipdir. Allah tebarek we taalanyň hakynda elfazy muhtelef bar Kuranda. Şoňa näce ynanmaly? Hamana Kuranda gelýär, Yedullahi fawqa aydihim. Allanyň eli şol sahabalaryň, pygamberiň eliniň üstünde diýipdir. Eli diýipdir, bir el gelipdir. Ýedullah, bir el gelipdir. Bir ýerde gelýär, bel ýedahu mebsutatani diýýär. Allanyň iki eli açyk diýýär. Bu taý iki el gelipdir. Ahyryn aýaý sure Ýasin baryp okysaň, Awwalam ýaraw anna halakna lahum mimma amilat aýdina. Biz öz ellerimiz bilen ýaradan zadymyz diýipdir. Bir elle gelipdir Kuranda, Allah Taala hakynda. Iki elle gelipdir, kän elle gelipdir. Indi sen ştada oturyp şuny bir elmika, iki elmika, kän elmika, şuny oturyp sen tetbik berjek bolsaň bermeýär, bir bilen iki parh etýär, iki bilen kände parh etýär. Ştada näme? Elden maksat näme? Aý elden elden şu maksatmy? Ymam Azam rahmetullahi aleyh aýdypdyr, "Ve lehu yedun ve vechun ve nefsun." Allanyň eli bar, ýüzi bar, nefsi bar diýipdir. Ýöne diýipdir. O hem syfatun bila keyf diýýär. Ola syfat elle diýse biziň elimiz ýaly. Syfat diýdi näme? Gülmek bir syfat, aglamak bir syfat, gaýratlylyk bir syfat, gat ýörtmeklik bir syfat. Bilýäňmi? Ha, gaty tutmaklyk bir syfat, bermeklik bir syfat, bakyllyk bir syfat, jomartlyk bir syfat. Ymam Azam rahmetullahi aýtdy, şu Allanyň eli bar, ýüzi bar, nefsi bar. Ohm şula, ohm a'zaun, şula a'za da şu biziň a'zalarymyz ýalak. Ýöne biz näjirini bilmeýäs diýmäpdir şu. Ohm syfatun diýipdir. Syfat diýende onuň fikriň başy ýere çykyp gitýär-de. Onsoň şu zatlary Allah tebarek we taala hakynda muhtelif elfazlar geligini şuň hemmesine iman getirmeli biz näjireligini biz biljek däl diýýär. Mundan mana näme? Aýa mana şu elmi? Ýok, mana el däl. Biz oňa mana da bermeýäris. Terjime diýýär el diýip. Ýediň terjimesi el-la, ýöne mana berip el şu formasyny şu jüre bolsun, beýle diýmeli däl. Biz iman getirýäris, hemmesi iman getir. Şonda näme diýip? Bir-birine jur çykmaýar. Hamana öde Allah Taala hakynda Summa alel arş. Arşyň üstünde diýip geldi. Bir, bir aýatçy. Ve huve ma'akum eyne ma kanu. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýip geldi. 2. Fe eyne ma tuwallu fe themme vechullah. Nirä baksaňyz Allah Taala diýip geldi. 3. He, ondan sonra teheccüd wagtynda Allah tebarek we taala asmany dünýä nuzul etýär diýip gelýär. Syrahly hadys. 4. Namaz okuyanda dogry Allah taala öňünde dur diýip Peygamber sallam. Seýi hadys we tükürme öňe diýip. Indi ştada sen durýaň, o da näce şi? Arşyň üstündemika? Asman dünýä nuzul edilmi? Namaz okuyanda öňündemi? Her ýere baksaň şo adamy, şunuň hemmesine nu'minu bi mujarradil alfaz. Şunuň iman getirmeli biz. La keyfe we la ma'na. Näcelik ýok, mana da bilmeýär. Mana berseň, bir-birine ters çykýar. Arşyň üstünde mişdi adam, näme diýdiň weli? Şuň hemmesine iman getirmeli, bes. Hudaýa tabşyrmaly. Mundan başga ezafa görüň zady ýok. Dogry akyda şi. Ähli sünnet wal jemaatda, hä eger bir adam gelip şeýdse Hudaý Tagalaň eli bar. Ýöne biz eliniň näjiligini bilemzok diýse, şun aýtmaly däl şu kefi. Sen eli bar diýse, näçe eli bar diýse, näme diýersiň şoňa? Näçe eli bar diýip aýtdy. Hudaý Tagala Kurany bir, iki kän gelipdir. Näme diýjek sen şoňa? Nauzbillah, Hudaýyň iki gözi bar diýip bir eli bar. We Kuranda gelipdir, Tejri bi a'yunina, biziň gözlemizde diýipdir. He? Ohm şi Kuranyň öz hakynda elfazlar muhtelif, hadisler elfaz muhtelif. Asli salim agyda näme? Ha şuň hem iman getirýär. La keyfe we la mana. Näjirelikde ýok. Muňa biz mana da bermeýär. Ýöne sen şu Hudaýyň elindedir diýýäň, hiç irat ýok munda. Sen Hudaýyň elinde diýip teşbih etmeseň bir zada, teslim etmeseň, muny irat ýok. Hudaýyň elinde diýýär. Diýmek ki, dägsen gorka diýýär. Arşyň üstündäkiden gork diýende sen irat ýok şunda. Emma ki arşyň üstünde karar tapsyn. Hudaý tefak şeýle bolsun, şu zatlaryň hakynda beýt ýöne keplemeli däl, nasıl şu ehtiýaç ýok. Hakda şu bäsleri orta oklaýarlar bar. Kuranda aýat bar. Aýat Kuran iki form, muhkemat bar, muteşabihat bar. Ve huvellezî enzele aleykel kitab. Allah şol zat ki seni Resuly Huda kitap inderdi. Minhu ayatun muhkemat. Muhkemat aýatlar başynda we uhara muteşabihat. Başga muteşabihat da bar. Muhkemat diýdigi manysy, maksady, terjimesi hemme zady belli. Muteşabihat diýdigi şundan näme mana barka nagadar ýerde bilip bolmaýar. Nagadar ýerde şo başga aýatlara rüju etdirmeli, nagadar ýerde keplemejek boýun almaly. Fe emmellezine fi kulubihim zeýgun Emma ol adamlar ki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, şolar näme etýärler? Fe yettebiune ma teşabehe min. Şu aýaty muteşabatyň yzyna düşýärler. Bu näjire bolýanka, mundan mana nämeka, o jüreka, bu jüreka, şolara Allah tebarek we taala ýüregi gyşyk adam diýipdir bilýäňmi? Hadys Sahih Buharyda gelýär. Hazreti Aişe radıyallahu anh rivayet etýär, Pygamber aýtdy diýär, her wagty ki bir adamlar görseň ki mutşabahata düşüpdirler. Şu aýat mutşabahatyň üstünde gürrüň etýär. Ol bir zat ki, ynsanyň takatyndan, fikrinden, hyýalyndan haryç, siz şolardan diýär, gaçyň gewräňi diýipdir. Şu şolar şol adamlar diýär. Fahzaru, gaçyň şolardan diýär. Ew kema kale aleyhisselam. Ondan şu taýda ma bir wagtda şu bäs etsele, Biz şuň hakynda bar, biz iman getirýäs, Allah Taala biziň Hudaýymyz, Rabbymyz, Halyky, Malyky, Razykymyz, bir zaty ki, leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl, we huwes semiul basir. Allah şenewa bina.